Türkiye Cumhuriyetinde wagtlyň ýaşama ruhsatnamasy bolmaýan türkmenistanlylaryň Türk polisiýasy tarapyndan tutulmasy haskem güýçlenip başlandy. Kimlik belgeleri bolman deport edilme merkezlerine äkidilen türkmen ýurtdaşlarynyň bize ýetiren habarlarynda tutulýanlaryň sany gün geçdikçe köpelýär. Olaryň arasynda saglyk ýagdaýy durnuksuz bolan dürli ýaşdaky türkmenler hem bar. 2 aýdan bäri Türkmenistany deport bolmak üçin arda ýazyp garaşyp duranlaryň sany köp. Emma deport eden oklar, içeridäki jogapkärlerden soranymyzda bolsa, siziň ilçiganaňyz, siziň deport edilmeňiz üçin bilelikde iş alyp baran oklar diýip aýdýarlar. Şol sebäpli hem bizi deport edip bilen oklarmyş diýip habar kanalymyza ýagdaýlaryny görüň berdiler. Mundan başga da deport etme merkezlerinde oturan türkmenler bilen sakçylaryň arasynda ýygy-ýygydan uruşly çaknyşyklar dörap başlady. Netijede 3 we 4 aýdan köp oturanlary 2-den 3-den ýyzyna çykaryp başlapdyrlar. Türkmenistana deport edilmek üçin köpden bäri arza ýazyp henide çenni gidip bilmän garaşyp duranlaryň arasynda Umytjan Kuzubaýew hem bar. Bu ýagdaý wagt geçdikçe bir tragediýa öwürlip barýarka, Türkmenistanyň jenaýetkar hökümeti sessiz galmagyny dowam etdirýär. Munyň sebäbi bolsa, ýurtdaşyndaky türkmenleriň köpçülikleýin ýyzyna dolanmagy asyl tragediýanyň ýurduň içinde çykma gorkusy bolup durýar. Deport bolýanlar bolsa, bu çykjak tragediýanyň ýiti oýunjusy boljakdygy jenaýetçi hökümeti hasda gorka bolýar.